Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şun 2016-njy ýylyň 5-nji dekabry hepdeniň duşanbe güni. Habarlar günnelik gepleşigimde başlaýar. Programmamyzyň esasy bölügine geçmeden odol günüň täzelikleri bilen tanış bolun. Olar bilen sizi men Sehra tanışdyrýan. Özbekistanyň Merkezi Saýlaw Komiteti 4-nji dekabrda geçirilen prezident saýlawlarynda ýurdun iş başyndaky prezidenti Şafkat Mirziýowyň sesleriniň 88%-ni alyp ýeňiş gazanandygyny elan etdi. Mirziýow şu ýylyň sentýabr aýynda awtoritar prezident Islom Kerimowyň ölüminiň ýygyny ýurdun wagtlaýyn lideri wezipesine geçirinden soň onuň bu saýlawlarda ýeňiş gazanmagyna giňden garaşylýady. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik guramalar we adam hukuklary Edarası 5-nji dekabrda ýaýradan beýanatynda prezident saýlawlary ýurtda hemme taraplaryň reformalaryň geçirilmegine zerurlygyň bardygyny görkezdi diýdi. Saýlaw administrasiýasy öz işiniň açaçanlygyny güýçlendirmek we saýlawlaryň talabalaýyk geçmek üçin çäre görenme haly döwlet subyektleriniň agalyk etmegi we esasy azatlyklaryň çäklendirilmegi siýasy pluralizmi bozup hakyky bätleşikden mahrum bir kampaniýanyň bolmagyna sebäp boldy diýip Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik guramalar we adam hukuklary edarasy 5-nji dekabrda ýaýradan deslapky beýanatynda aýtdy. Mundan odol Özbekistanyň Merkezi Saýlaw Komitetiniň başlygy Mirza Ulugbek Abdulsalomow saýlawlara ses berjileriň jemi 87,83%-nyň ýagny 20 million çemesi ses berjiniň 17,9 milliondan gowranyň gatnaşandygyny aýtdy. Italiýanyň premier ministri Matteo Renzi öz ýurdunyň konstitusiýasyny reforma etmek seýnenşiginiň şowsuz bolandygyny boýuna alandan soň öz wezipesinden çekildi. Ol bu wakany adaty bolmadyk derejede açyk ýeňliş diýip atlanardy. Ýewropa Birleşigine ýararly lider Renzi özüniň wezipesinden çekilýändigini ses berjiler ýurdun senatynyň we regional resmiýetleriniň ygtyarlyklaryny çäklendirmek arkaly Renzi'niň ykdysady reformalary amala aşyrmak üçin wezipe ygtyarlyklaryny arttırjak referendumy reddedenden soň ýagny 5-nji dekabrda elan etdi. Bu ses berişlik we onuň ýygyny Renzi'niň wezipeden çekilmegi Italiýada siýasy durnuksyzlygyň gaýtadan emele gelmegine ýol açýar. Şeýlede bu ýagdaý Italiýanyň ejir çekýän banklaryna täze urgu bolup, Eurozonada ýeni bir maliýe krizisiň bolmak ähtimallygy dogrusyna aladalary arttyrdy. Russiýanyň Neftçi-Yugansk şäheriniň häkimetleri 10 adamyň şol sanda çağalaryň akrobatika toparynyň 10 agzasynyň ölümine sebäp bolan ýol helakçylygynyň soň 5-nji dekabrda 3 günlük ýas elan etdiler. Polisiýanyň aýtmagyna görä 4-nji dekabrda ýurdun Demirady günwataryndaky Sibir sewitinde ýüklöw we başga da ýüklöw bilen çaknaşan awtobusda 34 ýolagçy şol sanda 27 çağa bardy. Şeýlede polisiýa bu wakada başga da adyrdan 19 adamyň yaralanandygyny belledi. Ýol helakçylygynyň bolanma haly çağlar Xanty-Mansisk şäherindäki bätleşikden soň Neftçi-Yuganska dolanýadylar. Russiýanyň Derňew komiteti inçime adamyň ölümine sebäp bolan ýol hereketiniň kadalaryny bozmakda guman edilip, derňewleriň başladylandygyny aýtdy. Türkmenistanyň we Kyrgyzstanyň daşary işler ministrleri iki taraplaryň gatnaşyklary ösdürmegiň ýollaryny ara alyp maslahatlaşdylar diýip Kyrgyz neşirleri habar berýärler. Türkmen daşary işler ministri Raşid Meredow we onuň Kyrgyz kärdeşi Erlan Abduldayev 4-nji dekabrda Hindistanyň Amritsar sewitinde geçirilen Aziýanyň kalby Istanbul prosesi adly konferensiýanyň çäğine duşup, iki taraplaryň gatnaşyklaryň hökümetara komissiýasynyň we normativ hukuk bazalarynyň giňeldilmegi netijesinde ösdürüp bolar diýdiler. Şeýlede Abduldayev Kyrgyzstanyň Türkmenistan bilen özara bähwitli uğurlar boýunça hyzmatdaşlygy ösdürmäge taýýardygyny hem aýtdy. Türkmenistan bilen Kyrgyzstanyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklar 1992-nji ýylyň 5-nji oktýabrynda ýola goýulypdy. Nowruz bayramynyň däp desurlary UNESCO-nyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdildi. Bu karar 30-njy noýabrda Efiopiýada Birleşen Milletler Guramasynyň maddi däl medeni mirasy goramak boýunça komitetiniň geçiren mejlisinde kabul edildi. Nowruz bayramy Azerbaýjan, Owganistan, Hindistan, Iran, Irak, Gazagystan, Kyrgyzstan, Pakistan, Täjikistan, Türkmenistan, Türkiýe we Özbekistan ýaly döwletlerde baharda 21-22 martda bellenýär.
Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar güneligi gepleşigimizde başlaýas. Eferde siz bilen men Sahra. Özbekistanyň Merkezi Saýlaw Komiteti 4-nji dekabrda geçirilen prezident saýlawlarynda ýurdun iş başyndaky prezidenti Şafkat Mirziýowyň sesleriniň 88%-ni alyp ýeňiş gazanandygyny ýylan etdi. Mirziýow şu ýylyň sentýabr aýynda awtoritar prezident Islom Kerimowyň ölüminiň ýygyny ýurdun wagtlaýyn lideri wezipesine geçirilen soň onuň bu saýlawlarda ýeňiş gazanmagyna giňden garaşylýady. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik guramalar we adam hukukları Edarası 5-nji dekabrda ýaýradan beýanatynda prezident saýlawlary ýurtda hemme taraplaryň reformalaryň geçirilmegine zerurlygyň bardygyny görkezdi diýdi. Saýlaw administrasiýasy öz işiniň açaçanlygyny güýçlendirmek we saýlawlaryň talabalaýyk geçmek üçin çäre görenmek haly döwlet subyektleriniň agalyk etmegi we esasy azatlyklaryň çäklendirilmegi siýasy pluralizmi bozup hakyky bätleşikden mahrum bir kampaniýanyň bolmagyna sebäp boldy diýip Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik guramalar we adam hukukları Edarasy 5-nji dekabrda ýaýradan deslapky beýanatynda aýtdy. Mundan ozal Özbekistanyň Merkezi Saýlaw Komitetiniň başlygy Mirza Ulugybek Abdulsalomow saýlawlara ses berjileriň jemi 87,83%-nyň ýagny 20 million çemesi ses berjiniň 17,9 milliondan gowranyň gatnaşandygyny aýtdy. Prezidentlik saýlawlarynda başga da kandidatlar bardy. Halk Demokratik Partiýasyndan Hatamjon Ketmanow, Milli Dikeldiş Demokratik Partiýasyndan Sarvar Otamuratov, Adolat Sosial Demokratik Partiýasyndan Nariman Umarow dagy Şafkat Mirziýow bilen bäsleşdiler. Bu üç kandidatyň ählisi hökümeti goldaýar. Ketmanow we Umarow 2015-nji ýyldaky prezident saýlawlarynda hem bäsleşige çykdy we tanqidçiler olary galp kandidatlar, ýagny Kerimowyň prezidentligini 4-nji möhlete uzaltmagy guraýan oýunçylar hökmünde häsiýetlendirdiler. 2003-nji ýyldan bäri ýurdun premier ministri bolup işleýän 59 ýaşyndaky Şafkat Mirziýow esasan Kerimowyň syýasy uğruna eýermegi niýet edinýändigini aýdypdy. Özbekistan garaşsyzlygyny alan soň ýurtda mundan ozal geçirilen 6 saýlawlaryň hiç biri hem Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik guramalar we adam hukukları Edarasynyň gödäwçileri tarapyndan demokratik we adalatly diýip ikrar edilmändi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Metbuat e-mail bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat e-mail bergisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň partiýa ýygmyşy günleri şenli dowam etdirilýär. Şol bir wagtda da daýhanlaryň ençeme aýmyndan ozal tawşyryn parta hasyl üçin hasaplaşyk dolu amala aşyrylman gelinýär. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan lewaply kärindişileriň gurrun bermegine görä, döwlete tawşyrylan parta hasylynyň puly häzir çenlide daýhanlary tölenmändir we onuň sebäpleri asla meseleniň haçan çözüljekdigi de belli däl. Biz haçan barsak da olar bizim üstümize gıygırýarlar we köp goýberýärler. Ýoksa ol ýere baran adamlar köplenç pul talap etmeýärler. Olar diňe hasaplaşygyň gijikdirilýändiginiň sebäbini we haçan boljakdygyny sorýarlar. Hasyl bir ýam tawşyrylýar. Emma jogaby derek kärindişileri şeýle dalaýarlar diýip Lewap vilayatynyň ýaşaýjysy Zamira aýdýar. Zamira kärindişileriň uly bölegine başga girdijiniň ýokdugyny belläp, daýhanyň maddi taýdan agyr günler başdan geçirýändigini aýdýar. Mary vilayatynda da paýta hasyl üçin kärindişiler bilen hasaplaşyk geçirilmän dürli bökdünüşlükler döredilýär. 14 ýyl bäri kärindeçilik edip gelýän Serdar özleri bilen hasyl üçin hasaplaşykda bökdünüşlügiň döreýänligi barada häkimiýet edaralaryny ýüz tutanlygyny Azatlyk radiosyny gurrun berdi. Mary vilayatynyň resmileri käbir kynçylyklar aradan aýrylýança bizden garaşmagy haýyş etdiler. Kärindeçilerim garaşmaga razy boldular diýip Serdar gurrun berýär. Emma Mary vilayatynda da kärindeçileriň tawşyran paýta hasyl üçin tölegiň ýerine ýetirilmeýändiginiň sebäpleri nämälim bolup galýar.
problemanyň sebäpleri barada Türkmenistanyň resmi idaralardan düşündürüş alyp bolmaýar. Şol bir wagtda da Lewap we Daşow vilayetleriniň bir näçe etraplaryny, paýta meýdanlaryny paýta ýygyp ýören adamlaryň bardygyny Adatlyk radiosynyň Türkmenistanyň habarçylary aýdýarlar. Daşowda şu günler paýtany esasan hakyna tutulýan adamlar ýygýarlar. Büdjet işgärleri tarapyndan hakyna tutulan işgärlere her günne 30 manat tölenýär. Adatlyk radiosynyň Daşowdaky çeşmesiniň berýän habaryna görä, daýhan birleşikleriniň en çemesiniň brigadirleri dekabr aýyna özlerinden paýtanyň talap ediljekdigi barada öňünden habarly edilipdir. Şeýlelikde olar öz daýhanlaryndan bir näçe tonna paýtany ähtiýaçlyk üçin alyp galypdyrlar. Häzirki wagtda daýhan birleşikleri her gün 150 kilogram paýtany etrap harmanlaryna tawşyryp günni geçirýärler diýip çeşmämiz bize habar berdi. Käbir daýhan birleşikleriniň başlyklarynyň kärendişleri paýta tawşyrmagy mejbur edýän halatlarynyň hem bolýanyny aýdýarlar. Daýhanlary esasan ýerlerini elinden almak haýbat atylýar diýip adynyň tutulmazlygyny soran Daşowly söhbetdeşimiz aýdýar. Türkmenistan 2016-njy ýyl üçin kesitlenen 1.050.000 tonna paýta hasylynyň dolyp berjay edilendigini 21-nji oktýabrda resmi derejede ıglan etdi. Emma munyň ýa-ni Türkmen prezidenti paýta hasylyny ýygyp almak boýunça hayal ýagallyga ýol berilýändigini hem tanqidlady. Türkmenistan dokmy senagatynyň esasy çygymaly bolan öz paýtasyny Orsiýete, Hytaýa, Günorta Koreýa, Türkiýe, Büyük Britanya we beýleki bir näçe ýurtlara eksport edýär. Emma soňky ýyllaryň dowamyna Ikea, Adidas, H&M ýaly dünýäniň iri halkara sewda brendleriniň ençemesi Türkmenistanyň paýta ýygmyna mejbur iş güýçleriniň ulanylmagy dowam etdirilse, Türkmen paýtasyndan özleriniň ýüz öwürjekdigini duýdurdylar. Gepleýär Adatlyk radiosy. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Daşow vilayatynyň soňky 2 aýyň içinde etrabyň arasyndaky hususy ulug atny unurklary tas 2 diýen ýaly ýokurlandy. Mundan öň ýurdun Demirgazyk vilayatynyň etraplarynyň merkezi bilen içindäki owularynyň arasyndaky ýol kireýleri 2-3 manat aralygyny bolsa, häzir olar 4-5 manada çykdy. Mundan 2 aý ozal Saparmurat Türkmenbaşy etrabynyň ýaşaýjylary vilayet merkezine çelli tölen 10-15 manadatyň deregine inni 30 manada çenli çykarmaly bolýarlar. Şeýlede könürgünçliler Daşow şäherine çenli aralygy ozallar 5-7 manat tölen bolsalar inni 20 manat töweregi tölemeli bolýarlar. Daşowuň şäherdir owalarynyň arasyna ýolagçy gatna diýen hususy uluglaryň narhlarynyň 2 seçemesi ýokurlanmagy vilayatdaky şäherara awtobuslaryň paýta ýygýan kampaniýalaryna çekilmegi bilen düşündirilýär. Bu günler uzak owalaryň arasyndaky ýekitäk jemgyýetçilik transport bolan awtobuslar şähere ýolagçylary däl, ýygymçylary gowuçy meýdanlaryna gatnatmak bilen meşgul. Adatlyk radiosynyň Daşowdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, eýem 3 aýdan bäri vilayatyň etrap şäherleriniň arasyna gatnaýan döwlet awtobuslaryna gözüň düşmeýär. Şeýle ýagdaýyň bolsa, adaty ýolagçylar bilen birlikde hasda etraplardan vilayet merkezine gatnap işleýänlere özüniň yaramaz täsirini ýetirýär. Döwletiň awtobuslary gatnamaýar. Hususy uluglara minmekden başga alajymyz ýok. Alýansy aýlygymyz ýol kiremizde de ýetjek däl diýip özüniň efirde atlandyrylmalygyny soran Daşowly illeşimiz gurrun berýär. Şol bir wagtda hususy ulug eýeleri bahalaryň ýokurlanmagyny diňe bir döwlet transportynyň gatnagyndaky bökdünçlükler däl, eýsem dollaryň gara bazardaky narhynyň artmagynyň hem täsir edenligini belleýärler. Dollaryň gymmatlamagynyň soň ulug şaýlarynyň bahalary hem 2 dagy gymmatlady. Biziň hem narhlary ýokurlandyrmakdan başga alajymyz ýok diýip könürgenişden vilayatyň beýleki şäherlerine ýolagçy gatna diýen hususy ulug eýeleriniň bir aýdýar. Gal berse de Türkmen emeldarlary şol sanyny prezidentiň özü hem döwlet mediýasy arkaly ýurtdaky ulug pudowynyň ösüşini, uly ähmiýet berilýändigini dowamly tekrarlaýarlar.
Bu sözleriň fonunda Türkmenistanyň dürli künjeklerinden adamlaryň gatnaw meselesinde uly kynçylyklar çekýänligi barada Azatlyk radiosyna ýygyderli maglumatlar gelip goşýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günlük gepleşigimde men Sahra dowam etdirýän. Geçen ayın ahirine Türkmenistanyň Owensanyň üstü bilen Täjikistana çekilme gödöňüne tutulýan demir ýol liniýasynyň birinji tapyrynyň açylyş dawarasy boldy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow we Owensanyň prezidenti Ashraf Gani Akine demir ýol stansiýasyna geçirilen dawara gatnaşyp, Gani bu wakany Owenstan we onuň halky üçin taryhy gün diýip atlandyrdy. Berdimuhammedow bolsa Mamnadar Akine demir ýolunyň iki ýurdun arasyna sowda üçin esasy rol oýnap biljekdigini aýtdy. Şeýlede Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow geçen ayın ahirine Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasının howandarlygyna geçirilen durnuklu ulo ulgamy boýunça birinji ähli umumy maslahatda çykyş edip, durnuklu ulo ulgamynyň döredilmeginiň döwletler, regionlar we tutuş kontinentler üçin ägirt uly mümkinçilikleri açýandygyny belledi. Bilşimiz ýaly soňky ýyllarda Türkmenistanda demir ýollaryň bir näçesi açyldy. Eýse bu ýollaryň häzirki günde halka hyzmat edişine ähili. Şu beýlik soraglara Aşgabatda ýaşaýan synçy Amanmurat Bugaýew şeýle jogap berdi. Bundan 2 ýyl çenesi wagt ozal Demirgazyk Gunorta atly demir ýol, ýagny Kazakystan, Türkmenistan, Eýran demir ýolu açyldy. Şu demir ýoluňda Türkmen möleginiň uzunlygy 700 kilometrden hem köpürät. Bir demir ýol açylan wagtynda her ýylda 10 milyondan 12 milyona selli ýük çekmek hem de halkara we içerki ýolçulary otlu arkaly gatnaşmak gözeňinde tutulýardy. Ýöne her näse gynandyrjam bolsa, häzirki wagtda şu demir ýoluň halkara ýolçy otlu gatnanyp çekilýän ýüklerim demir ýol stansiýasynyň işgärleriniň aýtmagyna görä hepde ýa-da 10 günden bir gezek Kazakystan tarapdan bir ýük otlugy gelýär, ýa-da bolmasa Türkmenistan tarapdan Kazakystan tarapy ýük otlugy uğraya biýem hepde 10 günden bir gezek şeýle ýük otlatnaýar. Amanradan bu demir ýol uğruna gatnawlaryň başda aýdylşy ýola goýulmadygyna päsgelçilik döredýän bir ýagdaý gödeýilýär. Ýagny ýolagçy otlarynyň gatnamadygynyň sebäbi barada bir maglumat barmy? Halkara ýolagçy gatnawy üç döwlete bagly ýurdun öz içindäki yerli ýolagçy oturlarynyň gatnamagyna ölen bir ýerde beýleki iki döwletiň hiç ýyl dahyly ýok. Adamlar garaşyp ýurdun özünden özün bir welaýatyň içinden geçen 750 kilometr uzunlukdaky demir ýoluň hödürini görüp bilen oklar. Ýöne şeýledeň alanda ölen ýolagçy gatnamagyny ähli mümkinçilik bar. Diňe şu aglan demir ýolumyň uğruna 20 san demir ýol stansiýasy, ýa-ni demir ýol wagdaly ýene gaýrylar bar. Amanrada muň sebäbi näme? Ýagny şu uğur boýunça gatnajak ýolagçy sany azmýady, ýa-da bir başga bir gözeýilip duran bir päsgelçilik barmy? Ýolagçy elbetde bir ýerde Aýdaly, Aşgabat, Çärjow, Aşgabat, Mararalygyň näkiýaly köp ýolagçy bolmagy mümkin. Sebäbi diňe bir welaýatyň özüniň içinden geçýän demir ýol. Demir ýol bolan üçin öňünden bir ýolagçy ýa-da ýukarı otlarynyň gatnawyny taklamarada ýokdur. Ýetmeýän zat ünsqaran ähli zatlar men öňde aýtdym, wagdarlarym bar. Gatnaja adamlarym bar, ýöne şol başdan soňma hasabat üçin edilýän zat. Amanradan şeýle bolanda bu demir ýoluň uğruna ýaşaýan ýolagçylar häzirki wagtda nähili transport serişdesinden peýdalanýarlar? Bir demir ýol uğrunyň bir çekilen demir ýoluň uğruna owalar ýene de aýlanaýyn könem senden könüdünden peýdalanýarlar. Kynyklyğa düşülenine taksi hyzmatynyň peýdalanmalar bolýarlar, ýol erwet takside diňe bir tarapyna ağzyndan täze pullan gurrun edýänmen 300 manat, 350 manata gidýän bir adamlar üçin juda gymmat düşýän şol Hasanna etrek galanzy aralygyny ýolagçy otlatmanyny galançdan etrege çelli ýolagçy biletiniň bahasy 10 manat. Gözüňi ötüp görüň 10 manat nerede, 300 manat nerede, 300 manat Türkmenistanyň bir toparyň tas bir aýlyk maşgala büdjeti bolýar.
Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepliyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Rus Pravoslav Kilisesining Türkmenistanda dini administrativ territorial birligi yeparxiyany döretmek boýunça nowatdaky tagalalarynyň ýene başa barmanlygyny dini meseleler boýunça Forum 18 Täzelikler agentligi habar berýär. Gurama Pravoslav Kilisesining Türkmenistanda öz yeparxiýasyny açmak we yepiskopu ýerleşdirmek isleýänligini, emma onuň bu isleginiň başa barman kilitanyň iki ýokary derejeli wekiliniň ýaňy ýakyndaşyga wada eden saparynyň oňy netije bermänligini belledi. Rus Pravoslav Kilisesining Türkmenistandaky dinçiler boýunça häzir wagtlaýynça ortaýetde ýerleşýän administratory arxiyepiskop Feofilakta we Merkezi Aziýa boýunça ýol başçysy Daşkentde ýerleşýän metropolit Vikentiýa 2016-njy ýylyň 3-6 noýabr aralygynda Türkmenistana sapar etmäge ruhsat berilipdi. Ma'lum bolşuna görä saparyň dowamında resmiler bilen hiç hili duşuk geçirilmedi diýip Forum 18 guramasy Rus Pravoslav Kilisesining Özbegistandaky yeparxiýasynyň metbuat wekili Mikhail Stolerovic etirlýär. Metropolit Vikentiýa soňky Türkmenistana 2013-nji ýylda barpdy. Rus Pravoslav Kilisesining Türkmenistanda hiç wagtda öz yeparxiýasy bolmady. Kilisanyň häzirki ýol başçysy Kirill patriarh bolmagyndan öň 2008-nji ýylda Aşgabatda eden saparynyň dowamında Türkmenistanda yeparxiýany açmak islegini resmi taýdan ma'lum edipdi. Rus Pravoslav Kilisesining patriarh derejesindäki hiç bir ýol başçysy şu çakka çenli Türkmenistana sapar etmändi. Soňky ýylyň dowamında Türkmenistanda Rus Pravoslav Kilisesi batışa tedewar boldy. Kilisanyň Türkmenistandaky dini bölüminiň sekretary bolan we Aşgabatdaky Mukaddes Nikolay Kilisesiniň baş ruhanysy Orsiýatyň raýaty Grigoriy Bachurov 2016-njy ýylyň iýun aýynda Türkmenistany terk etmäge mejbur edildi. Forum 18 agentliginiň habar bermegine görä Rus Pravoslav Kilisesi 2017-nji ýylda Türkmenistanda häkimetleriň batyş astynda ona golay ibadatxanasyny Daşkentde ýerleşýän Merkezi Aziýa boýunça yeparxiýasyna göçüripdi. Rus Pravoslav Kilisesi Türkmenistanda resmi hataba alynan dini toporlaryň biri. Türkmenistanyň 2010-njy ýylda Birleşen Milletler Guramasyna beren resmi hatabatyna görä ýurtda jemi hataba alynan 123 gurama bar. Olardan 100 çemesi sünni we şaý musulmanlary, 13 gurama Rus Pravoslav hristianlaryna degişli. Emma Türkmenistanda musulmanlary hem batış edilýänligini halkara guramalary habar berýärler. Sentýabryň aýagynda Türkmenawatdaky köçürek musulman jemgyýetiniň ýol başçysy Bahram Saparowyň we onuň dini toporunyň agzalarynyň tutsaglykda dereksiz ýetenligi habar berilipdi. Halkara guramalarynyň we Birleşen Ştatlaryň hökümetiniň din azatlygy boýunça ýyllyk hatabatlarynda Türkmenistan dini berk döwlet gözegçiliginde saklaýan ýurtlaryň biridigi bellenýär we ýurtda hatabalynan guramalar babatynda şäklendirici düzgünleriň öredilýänligi, hataba alınmadyk toporlaryň agzalarynyň bolsa tutsaglyk gorkuzmalar we jerime ýaly jazalandyrjy çärelere ýygyderli tedewar edilýänligi nyktalýar. Gepliyer Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. İtalyanyň premier ministeri Matteo Renzi ýurdun konstitusiýasyny reformerlemek baradäki synanşykda ýeňlendigini boýun alyp, wezipesinden çekildi. Ol bu ýeňlişi adatdan daşary derejede açyk ýeňliş diýip atlandyrdy. Bu wagtdan soňra euronyň bahasy dollaryň garşylygyna geçen 20 aýyň içinde özüniň iň pes derejesine düşüp 1,5 dollara geldi. Aziýa bazarlaryna syýasy durnuksyzlygyň Italiýanyň ozurlan hem güýçli bolmadyk bank sektoruny täzeden başlasyna salyp, Euro we Ýewropa birleşigine karşı partiýalaryň häkimiýet başyna gelmegine ýol açylar diýip pawatir edilýär. Bazarlar köşeşenden soňra Euronyň bahasy 1,6 dollara bardy. 5-nji dekabrda Renzi telewiziýadan halka ýüzlenip şowsuzlygyň dolu jogapkärçiligini öz üstüme alýaryn dedi. Ol özüniň wezipeden çekilýän dowradaky resmi namany şu gün giýişlik prezident Sergio Mattarella gowşurjakdygyny aýtdy. Baş kanuna üýtgetme, girizmek boýunça 4-nji dekabrda Italiýada geçen referendumuň hesapky netijeleri Renzi'niň tekliplerini ses berjileriň 60% golaýynyň ret edendigini görkezdi. Bu teklipler
tekliplerde senatın we regional resmilerin ıhtiyarlygyny çäklendirmek arkaly ykdysady reformalary amala aşyrmak gözüňünde tutulýar. Rensi referendumdan öň Italiýanyň gawşak ykdysadyýatyny güýçlendirmäge gerekli reformalary amala aşyrmak üçin özüniň teklip eden düzedişleriniň zerurdygyny belläp bu teklipleri edilen halatyna wezipeden çekiljekdigini aýdypdy. Ýöne opozisiýon partiýalar bu üýtgetmeler aşa köp ykdyýarlygyň Rensiniň eline jemlenmegine getirir diýip üstünlikli kampaniýa alyp bardylar. Rensiniň 2 ýyl ýarymdan soňra wezipeden çekilmek barada karary günmatarda häkimiýet başyndaky gatlaga karşı güýçleriň täsiriniň üstümizdäki ýyl artmagy we Britanlaryň birleşigi terk etmek netijesinde dürli krizisler bilen ýüzbeýiz duran Ýewropa birleşigine agyr zarba bolup degýär. Rensiniň teklip eden reformalary reddedilen halatyna wezipeden çekiljekdigini wada etmegi, onuň şawsuzlyga uçramagy Italiýanyň Eurozonasyndan ýa Ýewropa birleşiginden çykmak mümkinçiligini artdyrar diýen aradalara getirdi. Sebäbi ýurtda syýasy garym-gatymlygyň döremegi Ýewropa birleşigine karşı partiýalaryň aralyk hökümete ýa-da täze güýç bilen irki saýlawlara goşularyndan gorkulýar. Siyasi krizisten peýdalanmagy mümkin partiýa Italiýanyň 5 ýyldyr hereketi. Bu hereket geçirilen pikir soraşlyklarda dewamly halkyň 30%-iniň goldawyny kazanmak bilen Rensiniň häkimiýet başyndaky Demokratik partiýasyndan soňra 2-nji orunda durýar. Gepler Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar gündeligi programmamız. İslam Döwleti adly toparyň jeňçileri Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan welaýatynyň Derdap etrabynyň halgan sebäbinde Awgan güýçleriniň we Erbeki adly yerli ýaraglaryň harby postlaryna hüjum etdi. Çatışykda ençeme Awgan harbysi helak boldy. Daesh militarlarynyň bir komandiriniň hem uruşda ölendigini yerli resmiler aýdýar. Daeşçilerin Demirgazyk Awganystanda gün saýyn güýçlenýändigini resmiler habar berýär. Jowzjan welaýatynda Qari Hikmet adly komandiriň ýol başçylygynda Daeşçiler hereket edýär. Şu barada men Şaýmerdan Olumrady sizi Kabuldan tanışdyrýar. Jowzjan welaýatynyň häkiminiň medbugat wekili Muhammed Rıza Gapurynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Daeşçiler Awgan güýçleriniň harby merkezine hüjum etdi. Çaknaşykda Daeşçilerin bir komandiri öldü. Ençemesi yaralandı. Bu waka Derdap etrafında Halgen adly sebäpde ýüz berdi. Sebäpde häzirem uruş dowam edýär. İslam Döwleti adly toparyna garşy görüş üçin kömekçi güç uğradyldy. Uruş sebäpli Derdap etrafyndan ýaşaýjylar gaçyp çykmaga mejbur boldy. Üy jaýyndan bejaý bolanlara merkezi hökümetden kömek soraýar. Welaýatyň adatdan da sar ýagdaýlara garşy görüş boýunça adarat tarapyndan bozgullara biraz ýardam edildi diýip Gapuri aýtdy. Jowzjan welaýatynyň 10 etrapy bar. Welaýatyň 3 etrapy Türkmenistan bilen çäkleşýär. İslam Döwleti adly topar Goştepe we Derdap adly etrapynda merkez tutupdyr. Derdap etrapynyň häkimi Rahmetullah Haşar etrapda Daesh militanlarynyň öz hüjumuna dowam etdirýändigini bildirip Azatlyk radiosyna şeýle diýdi. Tarapy garby Darzog boloy postoy amniýeti Daesh'e hamle karyp ýeksärkärdi. İslam Döwleti adly toparyň jeňçileri Awgan güýçleriniň harby postlaryna izgiderli hüjum edýär. Derdap etrapynyň günmataryndan Daeşçiler hüjuma başlady. Daeşçilerin bir hoply komandiri uruşda öldü. Daeşçilere zarba urmak üçin çäre görülýär. Erbeki adly yerli ýaraglaram Daeş militarlaryna garşy güreş alyp barýar. Howanyň sowukdygyna garamazdan Daeşçiler öz hüjumuna dowam etdirýär diýip häkim belledi. Derdap etrafında Daeşçilere garşy güreş üçin özbek zinanlaram eline ýara galdy. 50 golay ayal gyzlar etrapda jeňçilere garşy güreş alyp barýar. Jowzjan welaýatynyň yerli geňeşiniň agzasy deputat Halima Sadabyň Azatlyk radiosyna aýdyşyça jeňçiler Erbeki adly yerli ýaraglaryň ýaşaýan obalaryna hüjum edýär. Ençeme obada Daesh militarlary halkyň üý jaýyny otlapdyr. Malemlegini talapdyr. Daeşçilere garşy yerli ýaraglar güreş alyp barýar diýip deputat gurunmerdi. Darzobga hüjum ketirgan Daesh guruhi bilan ro'bara uruşup talafotlari juda yuqori. Toliblarni muqobilaga to'xtagan edi. Polisiya mahalla chunki 7-8 qaryani uylarini alav bergan, maoshlarini, bor nersalarini olib ketgan uchun davlatga bular ko'mak qiladi, zotlari halol deb cho'ruchaqovul bo'lgan.
Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip gutarýar. Saatlar hareket etmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.